Pikir eýle türkmen aga, indi senden kän zat ýitdi, Aýalyňdan gyrmyzy könek, gupba hem donuň ýitdi. Häni ol keçeli öýüň, häni ol şowhunly tüýnügiň, Egin-eşiň, gara geýimiň, öňki eşikden nyşan ýitdi. Häni ol çapylýan atym, häni ol türkmen sypatym, Dilim boldy garym-gatym, türkmen dile düşýän ýitdi. Bu zamanda munam öwsem, adyň boldy Ekber Gasym, Gepleýeňde içip kasam, dogry söze düşýän ýitdi. Türkmenistan boldy ors, türkmen zera boldy pars, Özümizde türkmen diýäris, türkmen dile düşýän ýitdi. Gara saçyn ören gyzlar, aşak bakyp ýörän gyzlar, Toý-baýramda küren gyzlar, bir ýuwaşjak gülýän ýitdi. Içim ýanyp ýazýan goşgy, durmaz gözlemiň eşki, Görmedik bolsamda käşki, salam sylag, hurmat ýitdi. Dil goşuldy ýitdi diliň, hany resmiň türkmen ilim, Diniňizam ýiter biliň, öňki ahun, işan ýitdi. Sag boluň dostlar.